Sunugotun aşığı. Salam mehman tamaşaçılar, iyi dinleşler. Gahraman arkadağımızın sayesinde sizin her bir gününüzün bahtiyarlığı, rıvaşlığı beslenmeni, hormatly prezidentimizin canının sağ, belent başının aman, tutyan tutumlu işlerinin hemişe rıvaç alman arzulap, Sunugotun aşığı gepleşigimizin täze sanına tamaşa etmeye çağırýas. Mehriban ýerleşler, biziň gepleşigimizde ýygyderli tomaşa edýän bolsaňyz onu bilýänsiňiz. Biz her gezek gepleşigimizde sunugat ustaatlarymyzy çağıryp, ýurdumyzyň sunugat älimindäki täzelikler barady. Şeýle-de öz döredijiliğindäki täzelikler barady söhbet edýäs. Mehriban ýerleşler, bu gezeki gepleşigimiziň mehmany desan aýtmak sunugatynyň aşygy. Halkymyzyň arasynda desançy bagşy hökümine tanalýan Türkmenistanyň at gazanan bagşysy Kerven Ýowbasarow. Kerven ağa studiýamyza hoş gördük. Gahraman arkadağımyzyň sayesinde Türkmenistan röwaşlygyň watany ýylimizde biziň her bir günimiz hasam bahtiyarlygy, röwaşlygy beslenýärdi. Inha hormatly prezidentimiziň şaha adamynyň düşen ýerleri bir bahtiyarlygy, gül-gülzarlygy, bagy bostanlygy öwrülýär. Gahraman arkadağymyzyň döredijilik bilen meşgullanyp, bir sunugat işgärlerini, döredijilik işgärlerini bir täze eserler döretmäge, ruhlandyrmagy, şeýle-de hormatly prezidentimiziň sunugata bir uly sarpa goýmagynyň özi hasam döredijilik işgärini bir hasam ruhlandyrýar, hasam ilhamlandyrýar. Hormatly prezidentimizin tagallaty bilen türkmen medeniýeti sunugaty dünýä derejesinde tanalýar. Biziň türkmeniň milliligi, biziň milli eşiklerimiz, milli bedewimiz, halymyz, biziň aýdym taadymyz dünýä derejesine çykmak üçin gahraman arkadağymyz uly aladalar edýär. Görogul destançylyk sunugatynyň şo UNESCO-nyň maddedäl milli gymmatlyklarynyň sanawyna girmegi, görogul destan bizi ata-baba halipadan şägirde geçip, nesilden nesile geçip, halkymyzyň bir milli buýsany jolup durýar görogly. Teveblen çıktın ebediyan çöllere Keçiven çekmek yara akmayı gerek Gamdelerin tenine can almağı ustade Keçiven çekmek nerim bayı gerek Yetimidir bulsun, şekil kılıldı yer bir bulsun. Türkeşi dokuzu nevi 10 hatar bulsun, gece ben çekmeye nerim ayı gerek. Yar bulgurunun hovliye Şemalü tegelir yara güllerin itiye Başına dönü yine yarın tinglisi Keçeden çekmeye nerim bayı gerek Şabat hayledir emundan armani Kelep du şeylendir beyle belani Aşhodu fark etmedi eşan gidani Keçiden çekmeye nerim bayı gerek Ey çekmeye keçiden nerim bayı gerek Hey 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 Keçiven çekmeye nerim ayı gerek Çekmeni keçiven almayı gerek Yaro nerim ayı gerek
Gahrman arkadaşymyz medeniyet sunat işgärlerimizi häli şunu dünýä döwletlerine sapara goýberýär. Dünýä döwletlerine biziň medeniyet günlerimiz geçirilýär. Ine elbetde biziň medeniyet günlerimiz geçirilende şol ýurtlarda sede şeýle dünýä döwletlerine bolup biziň şu milli sunatymyzy äşgär etmekde bir özüňiziň goşandyňyz. Ine şular dogrusynda görüňetsek Gahrman arkadaşymyň tagallaty bilen biziň medeniyet sunat işgärlerimiz dünýäniň çar günjünde özüniň aýdym sallary, destalary bilen çykyş edýär. Bize de şol medeniyet sunat işgärleriniň hatarına Türkmenistanyň medeniyet günleri geçirilenine, Türkmen aýdym sunat bilen biziň öz destalarymyz bilen bir näçe döwletlerde o öz aýdymlarymyzy, sallalarymyzy, destalarymyzy ýerine ýetirdik. Elbetde bir näçe döwletlerde geçen ylmy konferensiýalara, bir festivallara gatnaşmagam nesip etdi. Özbegistan döwletinde birinji halkara bagyşlyk festival geçirilenine ol gaty ýokary derejede bir näçe döwletleriň gatnaşmagyna umumyň 70den gowrak döwlet şo ýerde gatnaşyp o taýda ylmy amaly konferensiýalar, ylym maslahatlar geçirilip şo taýda da şol festiwaliň çäklerine de bir näçe bagyşlary içinden saýlap alınıp şo taýda bir ýürüýte bähsleşik geçirildi de. Geçirilen bähsleşikde de elbetde bir boýsandyrjy pursat her kime yarım saat wagt berilýär. Destan ýerine ýetirmeli, aýdym ýerine ýetirmeli, bähsleşik jemlenende boýsandyrjy bir pursatlar bolup geçýär. Birinji orun Türkmenistan diýip şo adym tonna boýsand bilen agdalanna adam boýsandyrýar. Şo ýerde de bize şo birinji orun almak nesip etdi. Göwroglyň öýlen şahatyndan yarım saatlyk şo taýda ýerine ýetirdik. Ýanymda gyjakda Spartak atak sadanarlyk etdi. Dutarda da Türkmenistan sunatda atgadan işler Osman Güjüm sadanarlyk etdi. Şol sadanlarymyz bilen elbetde şo pursatda ören bir buýsançly, begençli, tolgundurjy pursatdy başdan geçirdik. Destan aýtmak sunaty bir çyşyrymly sunatlaryň biri bolup durýar-da. Ine bu sunaty öwrenmek üçin elbetde Halypanyň mektebine geçmek gerek. Bir ýerde diňe bir bagşy aýdym nokta eýsem bir tomoşaçyda bir täsir galyrar ýalyk derejede edip onu gurrun bermeli, halka çeper edip beýan etmeli. Şu destan aýtmak sunatyny üç käriň jemlenmesi bolup durýar sebäbi hem aýdym hem sen bagşy hemem bu ýerde aktyorçuluk ustatlygam gerek bolup durýar. Indi şularyň üçüsini bilelikde bir ýerde jemlemekle üçin onu da şu destanyň her bir wakasyny bolşy ýalyk gurrun bermek üçin oňa bir ücret öwrenmek gerekdir. Halypanyň mektebine geçmek gerekdir. Şular dogrusynda görüňetsek sunat işgär bolsun, ýa haýsy kärdäki adam bolsa da öz hünärine bir başlaýşy, hünäre näme höwes etdirdi. Her adam şonu ilki bir şoňa tergi beren zat näme boldy ýatlap geçýär-de. Elbetde şu bagyşlyk sunatyny men özüm çağalykdan başladym. Eýam 2-nji, 3-nji sınıfda okuýakam, men aýdym aýtmany gowurup, şo halk aýdymlary, biziň teleýaýlymlarda ýanglanýan aýdymlary, halypalaryň çalýan sazlary, aýdymlary gulagma şeýle bir laýtada şu milli aýdym sazlary, dutar, jaň sesi, owady, täsirli bolup çağalykdan aýdym saza öwret başladym. Mesalan, halk başçy Hojamrat Öreýew ýürüýdi, ol taçylyk mektebinde bilim berýärdi. Meni eýam 5-nji sınıfdan soň şo halypa eltip berdiler. Ondan halypada da näme elbetde ol ýurdumyzda belli bir bagşylyk ugry öreşiň ugry diýip ol tanalýan tutuş türkmen bagşylyk sunatyna da ine hormat prezidentimiň ýyly döwlet geler bolsa kitabyna da şu halypalarymyň öreşiň Hojamrat halypanyň şunun özüniň şolar barada da bellenip geçilmegi bizi adam buýdandyrýar. Bir destan aýdanna ine halypalardan gelýän düzgün şu destanyň içinde 20 tane aýdym bar bolsa bir hen şoň içinde iki gede gaýtalamak bolana. Desallar haýsy destan aýdy soň halypa barp men neje boglan destan hoýurlukka emra şatyna marip desallar öwrün elbetde ýa hoýurlukka emra neje boglan şatyna marip bular uzak desallar hemmesem biz halypadan o ýa-ni aýdyp görkezip şonuň başyndan aýagyna öwrenip 60 döwregi şoň içinde aýdylýan aýdym bar da. Oňa şol aýdymlaram ýagdaýy bolsa şol bir hene şonu goşmasaň, şo hen içinde gaýtalanmasa o bolýar. Elbetde şo bagşy toýda aýdanda da onu dinleýän ýanky göýönne diýilýär da bagşyny dinläp kesip barmadymy ýa saz düzülmedimi ýa
çekimlerine başta aytdım ya petliğini toňrakda aytdım olur hemme de bilip doğru idea da göýenler. Elbette tirme aydymlar aydylanna tirme aydymyň içine gelýän heňler destanyň içinde de belki gabat gelip bilýär. Destany gurrun berenne onuň bir sadyň pes düzügde bolup özüň çekimli gatgyryp aýtsaň olam gelşen hakda destan ya sadyň çekimli aydymlar aýdyp destanyň içinde pesden ýöne şeýle sana hawa tursaň olam täsirli bolana. Şu halipa bize gurrun berer şol destan aýdanda her halipa da bir hili söz baýlyk bolup özüniň bir mysal üçin bir bagy tarif edenne ya bir köşk tarif edenne ya bir gyýyz gelin tarif edenne şeýle bir owadan sözler bilen aýdyp tariflemäsi bar da. Kitapda nähil tariflenipdir şol. Beýle kitapda Leyli Mecnun'a mysal üçin nähil tariflenipdir. Zökru Tahyda nähil tariflenipdir. Söz baýlyk köp bolanlar. O destanyň içinde. Umuman halipalan aýdyşyna görä bagşy söz bilen surat çekmeli. Söz bilen suratlandyryp görkezmeli. Şu bagşy hakykatdan öz aýdýan sözüňi halipa bize öwredenne de şeýle sözler aýdýar da şägir aýdym aýdanna sözüň düşünüksiz bolup öýüňden aňyra geçmän galmasyn şu söz aýdanna iň aňyra çetde oturan adamam şoňa düşünmeli diýip 40 yigit agoşkary diýip gidip galdy. Ine görde göroglu şerap içip meýmet bolup bulam yatyp galdy. Öweljanam 40-laň ýylyndan gidip galdy. Ine Arap reyhana boldy bir oňoý pa. Huda berse kuluna getirip goýýar ýoluna. Huda bermese kuluna alıp bolmaýar puluna diýen anyk boldy o diýip. Her ýerden bir basyp gaýdy berdi o. Şundan göroglynyň üstündäki ýapynjalary eýlek, beýlek zyňyr baýlanyp gör. Oňa çellem görogly bir zaman erkelen eken. Birazcıktan gözünü açsa üstünde bir eğer gedip gör defesinde geç soyacak kassap yal hiç sattan kayfınan aktabi. Görogly ve şöyle kapıllıkta ele düşenini bildi. Canım batır adamın yüreği yuğu oluyor diye. Gel şuna yalvarıp yakarıp göreyim deyip. Görogly ve Arap Reyhan kollarını şanegerdan edip arkasına mekan bağlan batınına. Arap Reyhan'a yalvarıp laçınam düştüm toruna Arap kardeş amman amman. Göyber he gidem yoluma zalim kardeş amman amman deyip. Görogly ýal erlerim aman dilep yatan eken gör bak näme diýerken. Gel toruna, sen toruna, gel toruna. Arap kardeş aman aman da de. Hey. Göyver he gidem yolum ey gel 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 gel. Zalim kardeş aman ey. Gerçek dediğin yalanı var, yalanı var, yalanım var. Gözü yolda yıkalanım var, gel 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 gel. Sen bilin talınım var da dey, dost dey, zalim kardeş aman ey. Gel tayetir, gel tayetir, al tayetir. Evvelcan aldı da yetir, gel gel, gel gel boyundan. Sen bil kaldı yetir da dey, dost dey, zalim kardeş aman ey. Türkmen Milli Konservatoriýasyndan soň okuwum dowam etdim. Halipadan soň berde de bir näçe halipalar bilen o şuň kunde de rahmet çekgelýär şol halipalaryň eline okuduk. Bir näçe aýdymyň sadyň çalyş aýratyllygy, aýdymyň aýlyş aýratyllygy, köp zatlary
öwrenýän bagşylyk ýollarynyň aýratyligi her ýerden gelen bir näçe vilayatlarymyzdan gelen her türkmen bagşylyk sunat şeýle bir giň şaha ýaýran sunatda köp şahalar barda. Şo her şahadan aýdýan her uğurdan aýdýan bagşyň aýratylygy soň görüp otursaň umuman bagşylyk sunatynyň düýbi bir sunat şu hemme vilayatda da elbetde hajolagym aýdylýar, ýaşylbaşam aýdylýar. Ya bolmasa ýannymam aýdylýar, ya bolmasa teşnidem aýdylýar. Şolaň ünsberden hemmesiniň bir kakys aýratylygy meňdeş olaryň aýdyma başlanýar. Onu diýmek şu daşawy ýolunyň ýa bir ahal ýolunyň, marsaraq ýolunyň, tamana ýolunyň tapawutlary nämedeki onu? Ne tapawutlary şonu diýjek bolýanlar, tapawutlary bokurdok aýratylyklar. Bokurdokda gaýnawlar, bokurdokda alnyan jukguldylar. Oňam aýdymyň birine o haýal rak gitmegi ýa-da birine köp ýollaryny nowaý perdeleriň ulanylmagy ýa-da perdelerdäki aýratylyklarym bolup bilýär-de bagşylyk sunatyna. Ne şol bokurdokdaky ne Salartark ýolunyň bokurdokda alnyan jukguldylar bilen daşagy bagşylyk ýolunaky sesler jukguldylar. Bir-birinden tapawutlanýar. Ýöne şoň düýbi ödeni şol alsaň o teşnitmi şo teşnitem medinde meňdeş perdeler ulanylýar, meňdeş perdeler gelýär. Şoň ödeniň düýüniň birdigini aňladýar. Ine ýaňsy biziň şu bagşyçylyk sunatymyzyň ýollaryny, olaryň bir tapawutlaryny agzak geçdiňiz. Ine siziň özüňizden Türkmen Milli Konserwatoryýasyna mugallim bolup zähmet çekýäňiz. Destan aýtmak sunatyndan başga da biziň bagşyçylyk sunatymyzyň beýleki ýollaryndan bir halk aýdymlary ýerine ýetirýäňiz. Size has bir ýakyny, haýsy ýollardan bir aýtmagy, haýsy halipanyň ýolundan aýdym aýtmagy gowurýäňiz. Muman biziň en saýlap alan ýolumyz destançylyk sunaty, destançy bagşy hukmyny biz öz halipalarymyzyň aýdýan uğurlarynyň ýollarynyň ýerine ýetirýär. Halipalar Sahy Jebbarowyň Atavliýewiň, Pirlusariýewiň umuman şo halipalaryň döreden aýdymlaryndan özümiz öwrenýär, taliplere de öwredýär. Umuman şu ýaşlarda destan aýtmak sunatyny öwretmeli bolanyny bir nähilek çemeleşden gowy. Hemem şolaryň bir şu halipalarymyzyň biziň şunky günümizde ýetirip gelen sunatymyzy ýene-ki nesillere şol bolşy ýaly edip ýetirmek üçin bir nähilek çemeleşden gowy. Olara näme maslahat berýäňiz? Şolar dogrusyna da aýtyp geçdiňiz. Destanlary ilk bilene ýankaýtmaýal okumak, köprak okumagy maslahat berýär. Halipa şähertlik ýoluny hormatly prezidentimiz ötürmek barada ulu aladalar edýär. Şu Türkmen Milli Konserwatoryýasynda da halipa şähertlik ýolu bilen bir näçe aýdymlar taýdar öwredilýär. Şo aýdym esasam şäherdiň özüniň ulu birinji höweti gerek, şonuň bir ihlasy gerek-de. Halipa men şu destan öwrenesim gelýär, şu ýerni öwrenesim gelýär diýse, şonu hasam bir täsirli bolýar. Şonu maslahatlar berýär. Ýankyal köp dinlemäni hemem esasy şol uğurdan ýanky diýişmedi halipa şähertlik ýolunyň geçip gelýän uğury ýitirmäni, şol uğur bilen ýöremegi, şonnaky aýdylýan aýdymlary aýtmagy, o ýeňleri öwrenmegi, hemem bagşa esasy adam saat gowy çalmak şol aýdym haýsy öwrenegini şoň oňjok perdeler bokurdokda alnyan oňjok tes gaýnawlary köp bolýar, şo zatlary destan gowy ýerine ýetirip aýdymy jüpüne düşmese olum bolmaýar, şoň üçin hemmeti içinde bir bilen bagly bolup durýar. Ne biziň gepleşigimiz tamamlanyp gelýär. Gepleşigimiziň ahyrynda biziň mihmanymyz, tomaşaçylarymyza bir sunaty degişli sowal bermeli. Bu biziň gepleşigimiziň düzgüni. Eger berjek sowalyňyz bar bolsa, biziň ýyleşlerimize ýetiräýsiňiz. Göreoğlu Şadestanyň kempir şahatynda şo göreoğlyň atyny ogurlayan kempiriň ady näme? Mehriban tomaşaçylar, bu sowalyň dogry jogabyny ekrana görýän gysga belgimizde ýollap bilersiňiz. Häzir bolsa, gelin geçeňe gepleşigimiziň sowalyny atlaýyn. Halkymyzyň söýüp dinleýän halipalar aýdan aýdymlarynyň biriniň bir bendin ýerine ýetip bereýin. Şoň sady kiminki söýdük, kiminki şonu biläýsinler. O bir şahada altanara miňdep durun altyjara isten gelip agşamara guyudan su çekip gitdi. Aklım alli altın miri her vakışı derde deri
Yüreğimde şondan beri aşka taşan yakıp gitti. Şulaydımın sağdı kiminki, söydü kiminki şonu bileymeli. Altın beri aydımның qoşqutunu Halipa Şahirimiz Kerim Qurban Nefesov ýadyar. Sadyny bolsa belli Halipamız Fakı Jebbarov ýadyar. Mehriban tamaşaçylar, bu sowalyň dogry jogabyny ilkinji bolup bilen iýleşimiz Daşowat welaýatynyň Daşowat şäherinden Humay Haliba. Humay, siz biziň gepleşigimiziň ýeňiçisi bolýaňyz. Size ine şu gepleşigimiziň mehmanynyň ýerine ýetirmegine aýdym sowgat edýäs. Yar tenine geley, döneyin sen bilhani. Geley, gelhani, senin balan benim balam del bilir, del bilir. Bir yıl oldu çektim dağı hicrani. Senin balam, benim balam del beni. Bir yıl oldu görüngünüm hor oldu. Gel ey hor oldu. Ağlay ağlay kuvvetim kör oldu, kör oldu. Yenemli bir uzan hovundar buldu. Senin balam, benim balam del beni. Yar tüdüne geley, inanmamızdır namardım. Geley namardım, hizmetine gelgin koç gitmerdin ey, gelmerdin ey. Üvülcan bulmuzu tozap diyordum. Senin balam, benim balam del beni. Arzum yetmedi kadir cebbara, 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 cebbara. Ağlay ağlay yürek boldu setpare. Mına aydın ağa Yunus biçare. Senin balam, benim balam del beni. Sağ olun gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin, berem ajaýyp gyzykly görüňleriňiz üçin. Size şu destançylyk, başçylyk sunatyny elmedama bir üstünlükleri, şowluluklar arzu edýäs. Türkmen Milli Konserwatoriýasyna da şu ýaşlara bilim bermekde, olara başçylyk sunatymyzyň inçe ýollaryny, inçe sirlerini öwretmekde. Umuman elmedama rowaşlyklaryň ýar bolmagyny arzu edýär. Türkmen medeniýetini, Türkmen sunatyny dünýä tanıtmakda uly aladalar edýän Gahrman arkadamyza can sağlık alıp barayan iyili yurt behbet işlerine elmidama rowaşlyklar arzu edýän. Ne mehriban ýerleşler, şunun bilen hem sunatyň aşy gepleşigimiziň bu sanyny geçirip oturýas. Goý hemişe Gahrman arkadamyzyň saýasyny watanymyzyň beýik ösüşleriniň, bagtyarlygynyň boşlukçysy bolup ajaýyp aýdym sarlarymyz belentden ýaňlansyn. Gahrman arkadamyzyň jany sag, belent başy aman, tutýan tutumly işleri mundan beýlägem rowaj alsyn. Sag salamat bolun, iyi geleşler.
Sunwatun aşığı.